Akbulut Hocalyk Jemgyýeti Türkmenistanyň guruluşyk materiallarynyň öňürýän iň gowy kampaniýalarynyň biri diýip, ýagny öňdebarjylaryň biri diýip tanalýar. Akbulut kampaniýasy Türkmenistanyň guruluşyk pudugynyň hususy ösýänligini hem giňden görkezýär. Gelin bu serimizde bolsa Akbulut Hocalyk Jemgyýetiniň täze işleri bilen tanyşyp bolalım. Akbulut Hocalyk Jemgyýeti ýylyň esasy önümi bolan bortlaýan asly önümi öňürmek bilen özüniň müşterileriniň bir näçe söýgüsini gazandy. Karhanamyz tarapyndan bu öňürlen önüm diýsen uly islegler kanagatlanyrly we häzir kwata ýylyň esasy trend önümleriniň biri boldy. Karhanamyz tarapyndan öňürlen önümleriň ähli ekologiýa taýdan arasa bolup ISO sertifikatlaryna laýyk gelýän. Adam saglygyny peýdasy hem gözeňine tutulup öňürlen önümleri Ýewropa ýylyňlaryna laýyk gelýän enjamlarda öňürler. Akbulut Hocalyk Jemgyýetiniň esasy maksatlarynyň biri daşary ýurtdan gelýän haritlaryň ýerini tutýan önümleri öňürmek we öz haritlarymyzy daşary döwletlere eksport etmek. Şol sanna karhanamyz tarapyndan öňürilýän önümler ýurdumyzyň goňşy döwletlerine we bir näçe türk döwletlerine eksport işi aýlyk amallaşdyrylýar.